Ejejan göräýdä dün aşakdaky goňşymyz maskara boldy. Merjen ärin kowda öýden tutulupdyr haýwan. Uzakly iýje gyrlyşyk geçdiler. Ne özleri ýatdylar, ne bizi ýatyrdylar. Gijesi bilen ýöne ýatyrmadylar da. Gijesi bilen söwüşüp, uruşup maskara boldular. Äri gürlemän bir eşikli çykyp gitdi-de öýden. Galan eşiklerinem aýnadan dıňdylar. Ay siziň jaýyňyz ony gorhan ekenne. Howa gidejek kelle sokar ýaly däl o. Bizim zordan ýaşap ýör şu jaýda. Men gelenlerin näme naharyň bolsa alay. Eneşlerim gyzyl satypdyrga ýeje. Oğuca wagtdan alypdyrlarga ýeje göräýdi. Menem bir kisany gyzylym şonu taşyraýsam kam. Şu günler şag boldy, uýalarga madalýamyşdy. Bolýala ýeje o zatlar hiç şunu diňlesene sen. Ejejan selbiňem äri selviden nardanmyşyn. Oňa näme diýje? Adamsy ejesi bilen gürleşip durka. Selveşdipdir. Gözel. Bäh, eşdenok gäne ýa eşitmedik bolýamka. Uf. Bäh. Başga jaýda uroturaý dary bir aşhanany boşatyp özümi içerdim dary. Maskara boldular da. Sen adamyň senden razybyka. O näme diýdiň eje? Ay, pikirlenýän arasynda gyzym öýüne nähile kadi. Ýollaşyň öýe gelenine bir sagat boldy. Sen oň öňüne çaý amalaň ok, nahar amalaň ok. Ýöne gep gyýbat diýip ölüp barýaň. Öýüň içeriň bilen bol. Üns berýän bolyn, hali säsgeren ok da balam. Häzir ýarlar gazaba gelip gyýran wagtda şondan elbet adam bolmar. Adamyň göňünden turjak bolaňa gözem. Howa, näme nahar etdiň? Adamyňa näme nahar berjek bolýan? Marketden börek zakat etdim eje. Sen adamyň, sen ýaly gelini marka dukanyň böregini emelbi. Men sana şeýle terbiýe berdimmi gyzym? Men kakaňa ýylyň eline nahar ýediripdimmi? Hanar namysyň? Utanyň okmy? Utançly adyň ýokmy seniň? Geleni bäri üns berdim. Özüňden bilip gidersiň öýtdim, etmediň. O görgül geleni bäri özüňden bilip çaý çörek goýarsyň öýtdim. Ýöne turmadyňam, etmediňem. Eliňe SMS-em ýazdy. Gapydan gyýrybam gördü. Ýuwaş diýem depe çykyjy bolmagydım. Intäge men bar diýip sesini çykaryp bilmän dur. Bolmasa sen depeň deşerdi. Taýak taňryly diýilýän boljak bolmagyny gyýdym. Özüňden bil. Adamyň gellimi? Öňünden güler ýüz bilen çyk. Adamyň açmy? Şalar ýala gedip naharla. Eňin maşy ütüksüzmi? Ütükläpçik, ýylmapçyk geýinler. Hyzmatyndan aýrylma. Saňa şular ýal mümkinçilik gurnap beripdir ol. Sene moňa aňara başga hyzmat et. Başga näme işiň bar? Syýlanşyk iki taraplaryň bolýanlar. Arkaňda durar nöýtme gözel. Turunnem, bar ýanyna. Meni uradyp oturma, men özüm gaýdaryn. Hormatly adamlar, şago size özüniň gymmatly halaryny öldürýär. Siz şagotda gyzylanyňyzy has ýokary wagtdan tapşyryp bilersiňiz. Şago hemişe siz bilen. Nähil gyzyl bolsa tapaty ýok. Döwük bolsun, diş bolsun, ähli görnüşde gyzyllary iň ýokary wagtdan diňe şago dalýanlar. Şago diňe siz bilen janyňyz sag bolsun. Telefon belgilenmez 65 39 02 65 05 17 83. Biz size garaşýar. Neçe gemiye? Yok gerek yok. Alho iyi. Havada. Türkçe kendai. Ne olsun ziginca iyi ver. O telefon mu? Hawa, geldiň sagaman. Aha. Bular näme? Ha, goňşular toýdan paýdyk getirdi. Näme? Edip bilseň ýagşylyk Allah'ın berer garşylyk diýär. Sowally suwat. Ola dogry boli. Näme beýdin? Barten saýdymda
Onu aytıp bereyim. Bolýa. Düzce kanday. Ay tavva da yağdır, indi yağsıngam yağdır. İşten çıkarttır, bergileri kıssattır, maşinimi deydir. Yağsın, böyle. Yeni näme diýilýär? Indi näme galdy men üstünden baş... Ya bugünüme gün olulay. Indi näme garaşmaly? Olacak şu var. Ne vallahi bu. Näme bolýar maňa? Yok. Owo. Owo.